Häzirki döwürde gahryman arkadamydyň başyny başlan giň möçberli özgörtmeler maksatdamysynyň hormaty prezidentimiň parasat ýol başlygyny üstünlükli durmuşa geçirmek netijesinde ähli uğurlarda ul üstünlükler gazanýar. Şunda halkara hyzmatdaşlygynyň ýergiderli ösürilmegine, ykdysadyýetimiň podoklar üçin ýokary derejeli күнәрмелләрнең taýýarlanmagyna we dünýäniň ösen tejribesiniň öldürşdirilmegine zerur ünsürlýär. Gana Respublikasynyň ýurdumyzda saparda bolýan wekiliýetiniň agdalary türkmen topragyna bildirilen mehmançyllyk we işçiň duşuklary guramaga dördülen mümkinçilik üçin gahryman arkadamyda we arkadagy gahryman ferdarymyza hoşallyk bildirdiler. Şerde olar dünýäde ygtybarly hyzmatdaş hökmüne akrar edilen hemde daşary ýurtda hyzmatdaşlaryň netijeli iş alparmaklar üçin degişli kanunçylyk hukuk biniýat dördülen Türkmenistan bilen özara gatnaşyklary ýergiderli östirmäge uly gyzyklanma bildirýänliklerini naktadylar. Bellenşi ýaly iki ýurduň daşary siýasat idaralarynyň arasynda özara geňeşmeler geçirmek giň möçberli hyzmatdaşlygyna giň ýol açýar. Munyň özi özara bekwitli gatnaşyklary mundan beýlegem işçiňleşdirmeň möhüm gural hökmüne kesgitlenli. Duşuň dowamyny iki tarapdan we köp tarapdan esasy, şol sanyny awraýly halkara guramalaryň şäklerini, ýola goýulýan hyzmatdaşlyk ösürmeň meselelerini araly. Şilde iki ýurduň arasynda syýasy, sewda, ykdysady, medeni insan perwer gatnaşyklary ösürmeň, syýasatçylyk ulgamly boýunça özara tejribe alşmaň egert ul geljeginiň bardygyny bellenli. Bu uğurlarda hyzmatdaşlygy ýergiderli ösürmek üçin oňyn mümkinçilikleriň bardygyny ünsürli. Şunu Türkmenistana halkara hyzmatdaşlygynyň şertnamalaryň hukuk biniýadyny ýergiderli putulandyrmak uğruna toplumlaryň işleriň amala aşyrylýanlygy bardy görüň edildi. Duşun ahyryn oňatnyjylar Türkmenistanyň dünýäniň gyzyklanma ederýän islenik ýurdy. Şol sany Afrika ikliminiň döwletleri bilen özara behfitli, birek bire hormat goýmak we anlaşmak esasyna ýola goýulýan hyzmatdaşlyk üçin açykdygan bellenli. Şeýlelikde Türkmenistan bilen Gana Respublikasynyň arasynda hyzmatdaşlyk ýeňeltmek üçin egert ul mümkinçilikleriň bardygyny nyktaly.